24-nji jelse imany ýakyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Ahmet sen gel öwreş gel. Eziz sen öwreş gel. Ýakyra oturyň. Molla Şerif gel öwreşik. Öten akşamkyda bir düýn öýlänkide de hawa. Düýn öýlän La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah üstünde gürrüň başlamyzda Elhamdülillah we minne La ilahe illallah hakynda başardymy ora açyklama berdim. Bir kelimeyi bir nokta diýerler oňa. La ilahe illallah näme diýerler? Kelimeyi bir nokta diýerler. La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah. Başdan aýagyny kelimeyi bir nokta diýerler. Ha. Emma şu bir nokta kelimede näme bar diýdik? Por nokta. Por nokta kelimesi. Noktasy bar şoň, ýa. Şonda bir düşünmeli zat bar, şo düşünmeli zat düşünseň, Otam sen de harakim bir noktadar adam bolýaň, sen de bir duýguly adam bolýaň, sen de bir düşümli adam bolýaň, sen de bir ferhenkli adam bolýaň, sen bir esalete dinili adam bolýarsyň. Şony düşüneňde bir duýgyň eýesi bolýarsyň. Otam elhamdülillah wal minnet düýn la ilaha illallah hakynda bir mudar gürrüň boldy. Indi bu gün şoň hesse dowamy kelemeke Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakynda gürrüňdeş boljak. Ki oň naqadar ähmiýeti bar. La ilaha illallah ähmiýetinden gürrüňdeş bolduk. Muhammedur Resulullah naqadar ähmiýeti bar, imana gerek gada şu kadar ähmiýeti bar ki bir adam Allah tebarek we taala kamil ynansyn. Her bir zady ki Hudaý tebarek we taala özüne iman getirmeklige isleýän bolsa, şoňa hemmesine ynansyn. Emma näme ynanmasyn? Muhammed Resulullah ynanmasyn. Muhammed Resulullah diýip ygrar etmesin. La ilaha illallah diýsin, İsa ruhullah diýsin hamana. Şerik getirene Hudaý Teala. La ilaha illallah diýsin, Musa kelimullah diýsin. La ilaha illallah diýsin, İsmail zebihullah diýsin. La ilaha illallah diýsin, Adam sefiyullah diýsin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha diýip kesipýär. Allah tebarek we taala şoň imanyny kabul etmeýär, ta zaman ki Muhammed Resulullah diýip de ygrar etýän şey yani. Belki 6-njy paraň baş şagyrynda olar iki innellezine yufarriquna beynallahu we rusulihi diýipdir. Olar iki Allah Teala bilen pygamberiniň arasynda juda etjek bolýar. Allah hamanym bir diýse, men Musa aleyhisselam imanym bar. Men İsa aleyhisselam imanym bar. Hemme men pygambere imanym bar, emma Muhammed aleyhisselam imanym ýok diýse. Ya hatta beýle ne bolýar? Men Muhammed aleyhisselam imanym bar, Musa aleyhisselam imanym ýok diýse. Innellezine yuferrikune beýnallahi we rusulih. Olar iki Allah bilen pygamberleriň arasyny juda etjek bolýarlar. Ulaike humul kafirune hakka diýýär. Hakykat kafir şolar diýipdir Hudaý Taala. Pesonda Allah Taalaga ynanşyň ýalak, la ilaha illallah ygrar bolşuň ýalak, hemme pygamberlere imanyň bolmaly, hasdan hassa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň de pygamberligine imanyň bolmaly, bu bir de soňky pygamberligine imanyň bolmaly. Biziň pygamberimize iki däne iman gerek-de. Hem pygamberligine iman getirmeli, hem de soňky pygamber, indi pygamber gelmeýär. Soňky pygamberine iman getirmeli. Şeýle bir möhüm zat. Haýsy bir pygamber kabul etmeseň Allah Taala näme diýär? Ulaika humul kafirun hakka. Çyn kafir şolar diýip Hudaý Taala. Indi Muhammed Resulullah aleyhisselamyň şu gadar zindigi dinide Allah Taalanyň ýanynda makbul bolmaklykda, Hudaý Taala senden razy bolmaklykda şu gadar ähmiýeti bar. Hudaý Taala her näme aýdypdyr, kabul etýär. Ýöne Muhammed Resulullah imany ýok. Ýa Muhammed Resulullah imanly bolsa-da, soňky pygamber däl. Ýene-de pygamber geljek diýip aýtsa, şol adam ýani külen kafir bolýar. Hiç oň imanyna etibar ýok ýani. O zaman elhamdülillah wal minne biz iman getiripdiris indi. Biz la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýipdiris. Soňky pygamber de diýipdiris. Imanymyz bar şoňa. Öwla pygamber gelmejegini bilýäs. Ýöne şol Muhammed Resulullah aleyhisselamyň zendigide ne kadar ähmiýeti bar? Zendigi dinide ne kadar ähmiýeti bar? Şoň ähmiýeti şygadar göňde Allah tebarek we taala eger men Allany gowurýan bolsaňyz Kurana görä boluň diýmäpdir Hudaý taala. Eger men Allany gawarýan bolsaňyz, kän namaz okyň diýmäpdir Hudaý Taala. Eger men Allany gawarýan bolsaňyz, kän araza tutuň diýmäpdir. Eger men Allany gawarýan bolsaňyz, kän haj ediň diýmäpdir. Eger men Allany gawarýan bolsaňyz, köpden köp meni ýatlaň diýmäpdir. Şu bir zady şert edip goýupdyr. O-da näme? Kul in kuntum tuhibbunallah, aýt eý Resul Huda, şu ummatyňa erkeklerine-de aýt, zenanlaryna-da aýt, in kuntum tuhibbunallah, eger siz Allah Tagalany gawarýan bolsaňyz, Näme diýdi Allah? Fettebi'uni, ummatyňa aýt, men Muhammed Mustafa aleyhisselamyň yzyna düşdüler diýýär. Pygambaryň yzyna düşmekligi şert edipdir. Sen kän namaz oky, Muhammed Mustafa görä bolmasa, Allah Teala kabul etmeýär. Haj etsen hi, Muhammed Mustafa aleyhisselamyň tertibine görä bolmasa, Allah Teala kabul etmeýär. Arada tutsaňyz şeýle. Zikr etseňiz şeýle. Dawat berseňiz şeýle. Haýsy bir sogap diýip etýän işimiz Muhammed Mustafa aleyhisselam görä bolmasa, Allah Teala kabul etmeýär. Fettebi'uni diýip aýtdy. Ummatyňa aýt ki, men Muhammed Mustafa aleyhisselamyň yzyna düşsün diýipdir. Ohm näme etjek ýa Allah? Yuhibbukumullah. Wagty ki Resul aleyhisselamyň sünnetine mutabyk bolsaňyz, namazyňyz şoňa görä, arazaňyz şoňa görä, hijabyňyz şoňa görä, sakgalyňyz şoňa görä, hajyňyz şoňa görä, Iýmäňiz şoňa görä, içmäňiz şoňa görä, toýuňyz şoňa görä, ýasyňyz şoňa görä, her näme etýän işiň Muhammed Mustafa aleyhissalama görä bolsa, Allah Teala näme etjek? Yuhibbukumullah. Hem Allah Teala sizi gawy görjek diýipdir. Hudaý bilen pygambere dost dogry durmaýan tapmak kyn-da. We ýagfir lekum zunubakum. Kutahile boljak, kynçylyklar boljak, kemçilikler geljek, Allah olar näme etjek? Allah olar da özi bagyşlajak diýipdir. Men görmende meni goýdan, sen eteni goýdýaň gurama. Hoý, bir görmän adam ýüzüň gözäp oturyň. Bu gapdal ýene gaw, bu gapdal eten goýdýaň. Adam görmän adam ýüzüň gözäp oturyň. Men kime görmeýin gurban boldum. Bu hem şofarym. Şu kadar ähmiýeti bar şoň. Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu kadar ähmiýeti göňde ki Allah Teala sen her näce Hudaý diýaga. Her näce namaz oky. Otam şu taýdan aýtjak bolýanym, şu Muhammed Mustafa aleyhisselamyň sünnetini öwrenmeli. Şu sünnetine görä bolmaly. Her bir zatda sünneti yzarlap durmaly. Şo näme diýip, Hudaý Teala özi aýtdyr-da, In kuntum tuhibbunallah, Allany gowarýan bolsaňyz, ýani Hudaý diýip bilen çyn moha diýip aýtdygy, çyn Allah Tealanyň razylygyny gözleýän bolsaň diýip aýtdygy, sogap hantyma bolsaň diýip aýtdygy, Makbulyýet hantyma bolsaň diýip aýtdygy, Allany razy etmeklik kastyň bar bolsa, näme et diýipdir? Fettebi'uni. Meni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yzyna düş diýip aýtdy. Şu ummatyňa şony aýt diýipdir diýýär. Ondan sen şu Hudaý Teala Kur'anda ne kadar ha ýerde gelýär Hudaý Teala Kur'anda Öz adynyň gapdalyndan tirkeşip pygamberiň adyny getirýär. Şi her kim maňa ters bolsa diýmäpdir-de Hudaý Teala diňe. Şu gapdalyndan pygamberi-de getirýär. Wa men ýuşakikillaha we rasulahu. Her kim Allah bilen tersleşse, pygamber bilen tersleşse diýip, tirkeşip getirýär şuny. Wa men yuhadidillaha we rasulahu. Her kim Allah Teala ters dursa, pygamberine ters dursa diýip, bileje getiripdir şuny. Aminu billahi we rasulihi diýýär. Allah Teala iman getiriň, pygamberine iman getiriň diýýär. Atiullaha we rasulahu diýipdir. Allah Tealany diýen ediň, pygamberini diýen ediň diýýär. Rebaň haramlygy belli boldy indi. Eger rebaň haramlygyndan el çekmeseňiz, derset pulundan el çekmeseňiz, fe'zenu elam jeň etýär Hudaý Teala, amada boluň bi harbi minallahi we rasulihi. Allah bilen pygamberiň jeňine amada boluň diýýär. Şu öz adyny tirkişip, tirkişip bile getirýär şony. Şu kadar möhüm mesele ýani. Sagat ýok özüne aýdan bolmyş da bilýäňmi? Ýok, özi bilen pygamberiň adyny bile getirýär. Ida kadallahu we rasuluhu diýe. Her wagt Allah bilen pygamber hökmetse diýe. Şu Allahu Allahdan onu asıl hakim Allah Taala bu pygamber danly. Şu kadar Hudaý Tebaraka Taala pygamberimize özüne sünnetine şoň getiren tertibine ähmiýet beripdir ki özi bilen bileje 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 getirýär şuny. Din etmeklikde de bar atiullaha we rasulahu. Diňe men Allah'ın diýenini edin diýmepdir da. Allah Teala'nın diýenini, pygamberiň diýenini diýen. Aminu billahi we rasulihi. Allah Teala iman, pygamber de iman. Kadallahu we rasuluhu. Allah bilen pygamber hökmetdi diýe. Bi harbin min Allahi we rasulihi. Allah bilen pygamberiň jeňine amada boluň diýe. Ýuşakikillaha we rasulahu. Allah pygambere ters dursaň. Ýuhadidillaha we rasulahu. Allah pygambere tersleşseň. Şu hemmesini şeýle bile-bile getirýär, hatda sap-sada aýdypdyr, Men ýuti'ur rasul, fakat ata Allah diýipdir Allah Taala. Şu pygamberiň diýenini etseň, Allah Taalanyň diýenini etdigiň diýipdir. Pygamberiň diýen etatyny özünden öw getiripdir şu zat. Ve men yuti'ir Resul, Pygamber diýen etseň, fakat ata Allah. Allah Taala diýen etdigiň diýýär. Şu kadar sünnetiň ähmiýeti bar. Indi sen şu gapyny aç. Penjireni şeytan bunlar. Şu kadar sünnetiň bar zindegide ähmiýeti bar yani. O zaman şu taýdan her bir zatda yzarlap näme gözlemeli? Sünneti gözlemeli. Sünnet diýleni ha sakgal ýadyňa düşmesin. Hemme zatda sünnet bar. Her bir zatda bar, tertip bar. E şu namazyň ölçüsinde nagadyr ha sünnet bar. Aradan ölçüsinde nagadyr ha sünnet bar. Haja gitjek bolsaň nagadyr ha sünnet bar. Ha. Sakgal goýjak bolsaň sünnet bar. Hijapda sünnet bar. Pygamberyň zenanynyň hijapyny ne yaparmyş? Salam bermekde sünnet bar. Sadaka bermekde sünnet bar. Toý etmekde sünnet bar. Iýmede sünnet bar. Içmede sünnet bar. Ýatmada sünnet bar. Aýak ýola girmede sünnet bar. Hammama girjek bolsaň sünnet bar. Sen her bir zat diýdi sen şu 24 sagatda bar her bir zat etjek bolsaň şuň gapdalynda sünnet bar. Şu sünnetlere taby bolmaklykda näme bar? Allah tebarek we taalanyň rezaýeti bar we Hudaý tebarek taala şoňa şu kadar ähmiýet goýupdyr yani. Hatta Allah tebarek we taala gorkuzypdyr. Bir ýerde gorkuzypdyr, Ýani men Allaň aýdanyna ters dursaň diýmäpdir. Şu gadar ähmiýet goýupdyr Hudaý Taala pygamber Hudaýyň sünnetine. Eger şu pygambere ters gitseňiz, başyňyza bela geler diýýär. Felýahzarillezine yuhalifun an emrihi. Olar ki Muhammed Mustafa Aleyhisselam sünnetine ters gitýärler diýýär. Pygamber sünnetine ters ýaşaýarlar diýýär. Näme çekýärler? Felýahzarillezine yuhalifun an emrihi. Olar ki pygamber sünnetine ters gitýärler, pygamber sünnetine ters ýaşaýarlar. Şolar gorksunlar, en tusibahum fitnetun, başlaryna bela geler diýe. Ne kadar ähmiýet bolmaly Hudaý Teala, olar ki men Allaň aýdanyna ters durýarlar, olar gorksunlar, başlaryna bela geler diýmepdir ştada. Şu kadar ähmiýet goýupdyr Allah Teala Teala, olar ki pygamberin sünnetine ters gitýärler, pygamberin sünnetine ters ýaşaýarlar, şolar gorksunlar, başlaryna bela geler diýe. Ne kadar ähmiýeti bolmuş Hudaý Tealanyň ýanynda. Onam şu taýdan, onda wagty ki la ilaha illallah diýen, Şu ynanç, şu ýürek, ýürekde oturmaly ki, tenha laýygy ybadat, tenha laýygy etaat, tenha laýygy muhabbet kim? Allah tebareke we taala we Muhammed Resulullah diýende şu ynanç ýürekde oturmaly ki, fakat o, fakat o, fakat şu fakatdan 100 syrap aýtsaň şat az bolsun. Fakat o, fakat o, fakat Muhammed Mustafa Aleyhisselamyň sünnetine mutabyk amal etmeklikde nejat bar. Ondan gaýry-da asla nejat ýok. Şodur şu günäkärçilik. Weleýinki sen Hudaý diýseň. Weleýinki sen ämin diýseň. Weleýinki sen kabul bolsun diýseň. Weleýinki sen 1001 den niýetiň dogruly aga. Sünnete mutabyk bolmasa etýän amalymyz Allah tebarek we taala kabul etmeýär, bereket goýmaýar, gaýtam başyňyza bela-da getirer diýip barahym Hudaýda gorkuzyp goýupdyr. Nägadar ähmiýeti görende bolmaşyň. Hudaý diýip etýär. Hamana. Ýaňy öýlän okaýdyk, dört rekat sünnet okaýdyk, dört rekat parz okaýdyk. Oňam sen iki rekat ettehiýaty okaýarkanam turmaly lan sen. Indi bir adam näme diýýär? Salawat berýär. Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed diýip, köne salawat kamil berýär. Kamil bermese Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed. Ikinji Muhammed sen adyň miminden bärde dolansa, onda muşkil ýok, göňe oturyp gidibermeli. Sejde sehw gerek ýa. Emma Allahumma salli ala Muhammed kamil salawat ber diýen ikinji Muhammed sen adyny tutdumy? On birden ýadyna düşdi. Näme bolsam, goýan galmaly landy. Üçünji rekat bar, dördünji rekat bar. Ahyrda näme etýärler? Mena secde sehw etýärler. Secde sehw etmeli diýýärler. Jerime urupdyrlar şoňa. Secde sehw etmese näme? Küllen namaz ýamaşdan okymaly. Baba şohyda dört rekat namaz okydy. Bu da pygamber salawat berdi. Sen şimdi namaz ýamaşdan okymaly diýmäň näme sen şoňa? Şimdi bilem aýtýan zadymy? Dört rekat namaz okydy. İçinde de eden günäsi ýok. Şeými? İçinde eden günäsi ýok. Pygamber sen salawat diýip beripdir ezafa. Şimdi näme namaz öwrenip okymaly? Çünki Muhammed Musa aleyhisselamyň sünnetine mutabykdy. Eger salam bermäkä habar bolsa secde bilen jubran etýär. Ýok hem näme diýýär? Ýamaşany okymaly. Imam Azam rahmetullahi aleyhi öz şu beren fetwasy da biziň mezhebimizde aga şeýle. Turmaly ýerde turman salawaty berseň Näme bolýar? Namazy ýa secde etmeli, ýadyna çyksa-da ýamaşadan okymaly. Om Resulullah aleyhisselamy Imam Azam rahmetullahi aleyh dişinde görýär. Om Pygamber aleyhisselam şondan sorapdyr. Şeý Ebu Hanife, sen näme diýip namazda maňa salawat iberen adama jelime urduň diýipdir. Maňa salawat iber diýipdir. Sen o secde et diýmäň näme? Indi men ünsüni artdyryp aýtýan, secde etmese ýamaşan öwlap okymaly bolýar-da. Öwlap okymaly diýmäň näme? Onda Ymam Azam rahmetullahi sadaja, Ýa Resulallah diýipdir, sen sünnetiňe ters gitýärşe diýipdir. Pygamber aleyhisselam şonda ýyljardy diýýär. Aýtýan dogry-da, beren jogap, Ýa Resulallah sen sünnetiňe ters gitýärşe diýipdir. Sünnete ters gitseň, namazyň da kabul edýär. Aslan kabul edýär. Onuň şu taýdan başy duýgyny biz hakykat öz çoňkumyza gaçyrmaly ki biz her bir zat etýäs, şo näme bolmaly? Muhammed Mustafa Sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine mutabyk bolmaly. Sünnete mutabyk bolmasa, Hudaý tebaraka taala kabul etmeýär. Hamana şu aýy, kyrky, ýüzi, ýyly berýärler. Näme dogry diýýärler? Sadaka berýärler tarapy. Nagat adamlaryň garnyny doýurýar. Nagadar harç etýär. Ýedi günde näçe million harç etýär. Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly nagadar harç bolýar. Men gasam içip aýtýan, şu harçlarda sogap ýok, duruşy bilen günäkärçilik. Näme diýip meger? Näme etdiler meger? Eden işleri şi, Pygamber aleyhisselamyň sünnetine mutabyk de. Bak diýken, namazyň içinde salawat ibereňde, sen namazyň öwla okymaly, ýa sesawat bolýan bolsa, Sen kim üstüne gelip sadaka berjek diýip aýtýarsyň. Bu taýda Pygamber Hudaýyň sünnetine mutabyk bolmasaň, Allah Taala kabul etmeýär, gaýta günäkär çykýar. Näme kabul etmeýär? Çünki Pygamber sünnetine görä däl. Pygamber sünneti näme sada? Pygamber Hudaýyň sünneti sünneti şey ki Jafar Tayyar radıyallahu anh şehit bolanda soň üç tane oglanjyk ýetim galypdyr. O şu bir öýden ölene on enelipdir, at ölüpdir, ýetim galýar diýdäkele. O üç tane oglanjyk barmyşdyk. Abdullah, Awn, Muhammed diýe. Üç tane oglanjyk ýetim galýar. Zenansa dul galypdyr. O jeňge Mu'te diýe, oradan şo bakalara şehit bolupdyr. Jafar Tayyar bolupdyr. Onuň şony Pygamber Aleyhisselam tesýet aýtmana gelýär. Bir Allah kuwwat diýen türkmen ýaly, türkmen dilinde. Türkmen dilinde Allah kuwwat bermäne gelýär. Olam şu aýdany şo zenana bilen bihuş bolupdyr diýýär. Özüniň adamy şeýle şehit boldy diýen bar. Şo kadar gawuş ýerlemişlikde, şo kadar muhabbet barmyş arada. Özünden gitdi diýip bir lesi. Onuň Pygamber Aleyhisselam olar kellerine elini sypalap, bulara haýyr doga edip, O dessur berdi diýip, sünnetini şaşy. Et'imu ale Ja'fara ta'amen. Hanybady Jafara iýdiriň diýipdir. Hanybady Jafara iýdiriň diýip Pygamber Aleyhisselam. Dessur näme? Ony bir öýüne aýat düşse, şoň hemsaýalary şolar iki şolar musibat düşüpdir, şolary iýdirmeli adamlar. Palanjan Nahar bişirjek diýip durma. Palanjan, şam etjek diýip durma. Öýüňe al-da gaýt. Ýa özüň alyp-da ber. Şolary iýdirmeli, Pygamber Hudaýyň sünneti. Emma bu gün näme dogrusu Pygamber şeýle bir zat buýrupdyr Pygamber şeýle. Şeýdiň diýipdir. Dogrusu düňküldi diýip beýle toklapdyrlar. Gaýtam o hanybada emit öz bir musibat, o musibatyň üstüne palança million musibat. Uly milleti iýdirip gezip ýerler. Sünnete ters boldumy ýa bolmadymy? Sünnete ters-de. Şu taýdan Allah Teala kabul etmeýär. Kitapda gelýär, kitapda gelýär, öle sadaka bermeli diýär. Öle ziýafat tutmaly diýär. Özi bir kitap, Reddül Muhtar hamana şu bir kitap bolsa, şu depesinde öle ziýafat tutmaly diýär, öle toý tutmaly diýär, eteginde näme diýär? Sadaka berseň kabul edýär diýär. Sadaka berseň gowy diýär. Sadaka bilen ziýafatyň näme parky bar? Sadaka bilen toýuň näme parky bar? Ziýafat diýerler, zaýyf myhmanyny alypdyr. Ýani Töwerekden sen adam getirip çagyryp getirseň, kitap şoňa zyýafat toý diýýär. Sen ölüňden çyn toý tutduň diýýär kitap. Sen adam, sen sadaka diýseň diýýär. He? Çagyrmasaň da gelýär diýýär. Çagyrmasaň gelsek, hawa, biziň toýumyz ýokdy öyle diýýär. Bir sapar habardan öwrek gelip berme. Palanca şeýle şeýle diýýär. Bir de o zatlary bermeýär, pygamber sünnetine ters diýýär. Iýmäne gelýärler awla. Ol ona bir aýda otydy. Adyny aýdyp bermäýin men. Falany işde biri bar diýýär. Şu obaň laty diýýär özi diýýär. Garyn doýsa diýýär şoňa hoş diýýär. Bäkul ahli men işi ýok diýýär. Şu dädemiň aýy gün niýe dogşy çarada oturýar diýýär. Özi bilýär taryhyny da diýýär. Çagyrdym çagyrdym da gelýär özi diýýär. Şundan soň taryh diýip belli şoň elinde diýýär-de. Tamam aýatdan hesap elinde näme? Bäkul ahli ýüzüni de gözän diýýär. Şo güne falanjan näde? Gawmy halyň tagama atyňmy diýip diýýär. Şo diýe gelýär diýe. Men ýüze galyp berýän diýe. Men şo diýe imene gelýär şo diýe-de. Otam şo taýdan o-da sen indi bar ahim käsle diýe-de bir gün iki gün aňryk berjek diýe-de men. Hamany 40 kynyna berjek ýa 45-ine berjek. Sen 105-ine ber näme? 25-ine ber sen, 15-ine ber. Wagty kitap adamlar çagyryp getireňde şuňa zyýafat dakypdyr sen her näçe bäşinde bersen. Kitap diýip zyýafat berme diýýär, bilýäňmi? Adamlara ölüňe sadaka berjek diýip çagyrsaň, kitap näme diýýär? Zyýafat tutduň diýýär, ölä toý tutduň diýýär. Dogry däl diýýär. Zyýafatyň öz günäsi näme? Haýsy zyýafatyň? Otam şo zyýafat eken Pygamber Hudaý indi Hanawaýda Jafar iýdir diýipdir-da. Indi Hanawaýda Jafar millete iýdirýä, şo Hanawaýda Jafaryň bişirýän taamy saby meýitiň, öliň eýesiniň halka bişirip berýän taamy, eger şol ölüp giden adamyň oglanlarynda sagyra bar bolsa, ola ýüzde-ýüz haram zat, iýenleri-de haram, iýdirenleri-de haram. Ýok. Ulakan hemmejekleri. Sagyra ýok. Onda haramdan bir çagaş arasy bar, o-da haramyň hökmünde. Parhy ýok ýani. Iýenleri-de şeýle, iýdirenleri-de şeýle. Aslynda dogry zat däl. Näme diýip? Şun sünnete mutabyk diýip. Sünnete mutabyk bolmaklyk Allah Taalanyň ýanynda beter bir möhüm zat. Peýler eken soň jynaza namaz okylýandyr. Nägadar ähmiýeti bar şuň? Bütün ähmiýeti bolmasyn. Aý, beter gaty tutup durma hany diýýär. Gaty tutma diýýär, baba sen pygamberiň namazynda sen wagty iki rekatda turmaly bolaňda sen salawat iberýärsiň, sen namazyň öwläp okymaly diýýärler, sen hesap etmeseň, men gaty tutýan, men mezhep gaty tutdurym şuny. Şerigat şeý diýipdir-de, sen Hudaý Taala Kuran sana aýdyp goýupdyr, fettebiuni. Eger Hudaý seni gawarýan bolsaňyz, pygamberiň sünnetine görä ediň, onda Hudaý kabul etjek diýipdir-de. Wagty sen namazyňy öwläp okymaly diýýärler bolsa, şu gaty tutmamy? Siziň bu sadakaňyz şokum barda. Namazyň sen öwläp oky biletdir. Näme üçin pygamber sünnetine görä-de? Sen namazda dur şu wagt iki tarap alkam oky. Her ahundan soraga sen. Her ahundan sora. Men alkamy her rekatda iki tarap okydym. Ahun aga näme diýýäň? Öwläp okym ony. Sogap barmy? Durşun günäkärçilik. Näme sogap? Näme näme beýtdiň diýýärler oňa. Sen dogry diýme. Ahun aga men näme etdim eger? Sen näme sünnete görä etmediň diýýärler. Sen pygamber sünnetine görä Her rekatda alham bir okymaly. Alhamy bir okymaly. Şu taýdan şu biziň öz jamaamyzda muşkil näme? Muşkil sünnetiň üstüne. Muşkil sünnetiň üstüne. Hudaý tebarek we taala alim zat da geljekde näme boljagyny bilýär. Geň galmaly zat. Şo wagtda aýdyp goýupdyr. Ummatyňa aýt, eger meni Allah Tagalaň gowurdýan bolsa, meň sünnetimi seň sünnetiňe görä bolsun diýe, şo tamam şu ummat 70 bölek bolupdyr-a. Şu dawala nämeden çyzym? Parza dawa barmy? Ýok. Şu haj etmeli diýen adam barmy? Ha şu türkmen sen ony palança bölek, ummatda namaz palança bölek. Hajyň üstüne dawa ýok. Arada tutmaly diýen musulman barmy? Sakgal goýmaly diýen musulman barmy? Ylymsyzlykdan aýtmasa, ylymly adam aýtmaýar. Mesjide gelmeliler diýen musulman barmy? Doga etmeliler diýen musulman barmy? Sadaka bermeliler diýen musulman barmy? Ýok. Şoňa meňzeş sen. Nefil okymalylar diýen musulman barmy? Emma näme? Dawa näme? Dawa sünnetiň üstüne. Dawa sünnetiň üstüne. Hamana şu wagt sünnete mutabyk nifil namazy forada okymaly. Her kim özi okymaly-da. Indi ne kadar namaz bejeripdir. Leýletul Regaib diýip, Erjep aýyň bolmaýan ahyrky çarşenbesinde. Otam Marahim Gadyr gije diýip namaz bejeripdirler. Gara çarşenbe diýip namaz bejeripdirler. Olar ki beter pert ýatyda, bilýäňmi? O bejerilen namazda ki beter pert ýaty. Şu Hudaý bilen pygamberiň öz buýran zadyny pygamber sünnetine görä etmeseň Hudaý seni kabul eden aga. Olar namaz bejeripdir indi özi. Kop indi ne pygamber sünnetinde näme namaz bar? Salat-y tesbih bar. Salat tesbih bilýäň. Ola mana subhanallah velhamdülillah ve la wallahu ekber. Awal ummasda on tarap on tarap aýtýarsyň ahym. Her rekatda näçe tane bolýar? 75. Şu dört rekat okylýar da. Şu salaty tesbihi sünnete mutabyk her kim özi okymaly. Emma şu türkmen iliň arasynda zenanlary üýşürip falan şäherde öde bolsa imam zumga şonma rahim cemaat okýarlar heleýle bilen. Allah da kabul etýärmi? Wallahi ýene kabul etmeýär. Näme diýse sünnete mutabykdy. Sünnete mutabykdy. Sünnete mutabyk bolmasa gerekdi, Allah Taala kabul etmeýär. Haman şu zenanlaryň cemaata barmaklygy Mescide barýar kim? Ha? Gürrüň eşek diýip barýar. Sünnete mutabyk Hanefi mezhebe görä zenana cemaatyň mescide barmak dogrudy. Zenana cemaat mescide barmak dogrudy. Biz şo görýäs türkmeniň arasynda bar. Jumga barýar, küle erkeklerin arasyndan geçip barýar. Özi namaz diýip gelýär. Şu namazdan namaz boljakmy? Bak diýdiň, mezhep sana ijaze bermepdir, mescide gelmekligi dogry de. Sen oňa namazy näme dogry bolmaşyň? Oň hemme dawaly bar. Şu öz mantagamyzda şu sünnete mutabyk bolmaly. Sünnetiň şu kadar ähmiýeti bar ki eger Allah Taala şony sen müň bir däne Hudaý diýär, Hudaý Taala kabul etmeýär. Aslynda kabul etmeýär. Şo Mekke Mekkä gidilende Mekkä gidilende oň şu Mekke şerif täze göreňde. Ulamalyň ar Hanefi mezhepde ulakan bir bäs bar. Näme bäs? Mekgäni göreňde eliň galdyryp doga etmeli, eliň galdyrman doga etmeli. Baba eliň galdyrsa galdyrar, galdyrmasa galdyrmaz. Näme edip dursuň şoňa? Näme şoňa? Şu eliň galdyrar, eliň galdyrar da. Eliň galdyrma, eliň galdyrma da näme şi? Ýok. Ulamaly ulakan bäs oklap ahyr Ha, eliň galdyryp doga etmeli diýipdir. Näme diýip? Kul in kuntum tuhibbunallah. Ola şundan habar bar. Aýt eý Muhammed Musa ummatyňa, in kuntum tuhibbunallah eger Allahny gowarýan bolsaňyz, Hudaý diýip Mekgä baran bolsaňyz, Allahny razy etmeklik maksadyňyz bolsa Mekgä barmaklykdan haýsy bir amalla fettebi'uni meni Muhammediň yzyna çykyň. Şu şeý diýipdir-de Hudaý Taala. Indi şu sada şuny biljek bolýanlar Muhammed aleyhisselam size näme edipdir? Dawa şoň üstünde. Ýogsam Allah Teala kabul etmeýär. Hudaý Teala Kur'an aýdypdyr da. Fel-yahzaril yuhalif an amrihi Olar ki pygamber sözüni terk etýärler, şolar gorksun, an tusibahum fitnetun. Başlaryna bela geler diýdi Hudaý Teala. Başlaryna bela geler, Hudaýdan gorkup dur-da. Şu da sahabalar, tabeýinler, ulamalar şu Hudaý Tealanyň aýdanyndan gorkup, her bir zatda sünneti yzarlap durlar. Sünnet çytada näme? Hudaý Tealanyň ehtiýajy ýok ýeme. Aý Hudaý kabul eder bolsa namaz okyp berme. Hudaý men muhtaçmy näme? Aý Hudaý kabul eder de. O namaz okyp berme. Hudaý muhtaç däki ýa Okyp diýermäli uzra bolsa näme? Ýöne Hudaý kabul eder bolsa bolsa. Näme bizden bizden bendegi gerek da. Bizden dogurdyran gerek. Bizden geljekki nesle şu şerigaty dogurdyran täwili beren gerek. Her kim bir artdyrjak bolsa, artdyrjak bolsa näme? Hepde bujur orada näme? Din galjakmy näme arada? Şu atama jynaza namazda şeýle-de. Jynaza namazda Esselamu aleýkum we rahmetullah sen orada şöyle salam ber tamam bolmy? Om türkmen ýaly elini galdyryp doga etýändirler. Allah molla rahmetullahi näme diýýär? Günä şu diýýär. Ýa o näme günä? O doga edip dursa näme? Ýok diýýär, pygamber namazyny artdyrmak diýýär diýýär. Pygamberiň namazyny artdyryp duran adam meňzeşdi diýýär. Pygamber jynaza namazy okyp durmy, okymapdyrmy? Hop, sen şondan ökderäkmi? Sen şondan kanuny ökderäkmiň? Sen şondan Hudaýdan käräk gorkýaňmy? He, sen näme? Sen sen kim ahym? Sen kim pygamber kim? Sen bolasaň ummaty bolup geçjek. Sen gel pygamberiň önünde namazyny bir artdyrsaň. Dogry bolarmy? Eliň galdyryp dogadan näme? Onda munda men näme diýelim? Her rekatda gaýrul magdub aleyhim welezzallin. Amin. Kabul bolsun. Ýamaşadan kul huwallany okaýmaly durdy. Maslahatmy? Her ahunda sen şu sora. Men mundan beri eliň galdyryp doga etmeklik bar bolsa, ne? Amin diýmekde bar bolsa, eliň galdyryp ýüzüňi sürtmekde bar bolsa, men mundan beri gaýrul magdub aleyhim welezzallin. Amin. Her rekat şeýdäkinem ýüzüme sürtjek, oňam kul huwallany okaýmaly durjak. Her ahundan barda sora. Dogry däl diý. Näme dogry däl? Sen şu kitaby üýtgedip durda sen. Kitabda bir zat düzülipdir. Sen şu kitaba görä bolmaly. Ne kemeltmek hakyň bar, ne känetmek hakyň bar. Özüňe basaňda jydaňak ki, şerigata gerek galsa, aý beter gaty tutup bermelidir. Sen hamana mekannik bol. Sen de bala hem şatyr bol. Sen de otobus sürýän bol. Ha, sen de benna bol. Sen-de mala çekýän bol, şägirt terbiýet edipdirsiň, şägirdiňe diýipdirsiň, dogry şeý dersiň diýipdirsiň. Şu meň aýdan jäm et diýen daňa, şundan çykmarsyň diýe. Şu çykan ýerine yzyna çekişip bararmy ýa barmarmy? Bir tarap häýt beýtme diýersiň-de. Ikilenji häýt dogman galan diýersiň-de. Üçlenji gezek baran çekişip baryp beti. Näme diýýäň? Şu elindäki bar hem çemçe bilen belläp betyr. Näme beýt çekýäň sen malasy diýip. Näme diýýän Muhammet hajy? Edermi etmez sen özüňe jydaňa. Özüňe gezek galanda sen sen öz ogluňşaňma, ogul şeý dersiň, şeý dersiň, şeý dersiň. Gelende başa forma etdir şony, üýtgedipdir. Sen mal ýykyp ýamaşa ölmeseň razy bolmarsyň. Sen näme diýip aýdylan eden akdyýan sen? Sen näme forma bolýar özüňe gezek galanda asyl razy de. Aýaly sen bana çekdirme şur diýip dursun. Palan atarsyň, palan atarsyň, palan atarsyň. Destur ekip dursun da. Gelende görseň bana etiň üstüne, üstüne lebu goýupdyr. O da gyzyl, bu da gyzyl diýip. Näme diýýän sen şoňa? Şo lebu bilen bellemeseň razy bolmarsyň ha. Sen baba saňa aýdylda, indi gurbanlyk boldy. Ýakşaly doly et, sen näme maňa et bişirmeýäň? Sen aňyrdan garnyňa sabyn salyp gelýäň et iýjek diýip. Sen wagty öz bişiren naharyňda aýalyň diýenini etmese, sen şoňa narat bolýan bolsaň, oýun tersini aýtdany. Aýal saňa parça getir diýipdir. Näçe metr? 3 metr ýarym hamala. Näme reňk palan reňk. Nemune-de berip görüpdir. Beýläk baranda biraz reňgi, beýländen şeýländen gül fark etýär fakat. Eý şo terha ýöne gül hamana ýaşyl bolan ak bolupdyr. Kabul edermi şo? Saçyň gitmese sen razy bol. Meniň aýdanym almapdyryn diýip. Do diň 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 çäreň ýok gidersiň merde ýamaşan şoňa aýdanyp gelersiň. Ha, çäreň ýok, gürrüň tökenen akda. Hadi wagty biraz söz berýäň, sözünde durmaly. La ilaha illallah iqrar bendegi Muhammed Resulullah tarigy zindigi da. Tarigy bendegi. La ilaha illallah iqrar bendegi. Muhammed Resulullah tarigy bendegi. Sen tarigy fakat ve fakat Muhammed Resulullah tertibine uğramaly. Ýogsam Hudaý Teala kabul etmeýär. Haçan kabul etmeýär? Gelin gyzlara da Kuran ders berýärler. Ýa hamana şu wagt hejabyň gürrüňi. Hop, taryp Kuran ders berýär. O Kuran dersi tabi mehrem ma, namehrem ma. 53-nji aýaty bardy gözde. Sure-i Ahzabda Hudaý teberek we taala awal ey peygamber Hudaý san wagtynda bar biziň kiýalakmyşdyk şola. Hiç şo türkmeni girip çykyp ýara. Doktor emu, pisar hala, doktor hala çykanym, agamyň gyzy, bu zatlar gelleje. Awal mehrem pehrem ýokmuş galiba. Hiç biziň kiýalak. Biziňkide bar biz bilemeýäs diýýär-de. Onsoram Allah teberek we taala aý, hawa Hazreti Umar radıyallahu anhu, Peygamber Hudaý selam, Hazreti Bibi Aýşa üçde oturyp bile de nahar iýip oturarlar ha. Om Hazreti Umaryň eli Hazreti Aýşaň eline degipdir. Onda erkek adamyň eli heleýiň eline degip bir hormat diýýär Om ýa Resulullah diýipdir, şu ara perde çekilse daş diýipdir. Helili erkek juda bolsa da diýipdir. Peygamber de Hudaý tarapdan gelme bir etip bilmeýär da. Gözdeşýär, keplemet diýýär. Ha, şoňa men ýene bir murat bolýar Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ýa Resulullah diýýär, şu helili erkekden aýry perde çekseň da diýýär. Peygamber ýene keplemeýär. Hazreti Ömer radıyallahu anh 22 ýerde dagy Ýa Resulullah şeýle bolsa da diýipdir. Peygamber keplänak. Şoň Hudaý tarapdan höküm gelmeli. Hazreti Ömeriň aýdanyna görä höküm indi diýýär. 22 ýerde bar. Bir tane küçük kitap bardyr, Muvafakat Hazreti Ömer. Hazreti Ömer radıyallahu anh aýdanyna görä Hudaý Teala aýat indirýär. Şo taýdan Pygamber näme diýýär? Lew kana ba'di nebiyyun lekana Ömer. Menden soňra pygamber gelmegi bolsa Ömer bolardy diýipdir şo. Şu derejesi bar şoň. Menden soňra pygamber gelerse, gelmegi bolsa diýipdir, Ömer Ömer bolardy diýipdir diýýär. Ondan şonda ýarsyş perde çekseň de, oňam agyr aýat inýär. 53-nji aýat Sure Ahzab barda oky. Ve iza sa'altumuhunna mata'a. Pygamberiň zenanlaryndan mundan beýläk bir zat sorama bolsaňyz, Fes'eluhunna min wara'i hijab. Perdäň yzyndan soraň. Ta ki aýat indimi pygamberimiz diýip, ara perde çekdi diýe. Ta kyýamat çenli şol indi. Göze pygamberiň heleýlerini bir sorajak bolsaňyz, işiňiz bolsa ara perde çekiň. Pygamberiň heleýleri men gasam içýän, hemme jenneti. Sahabalar da jenneti. O da jenneti, bu da jenneti. O tarapda weli, bu tarapda weli. Iki tarapda Allah'ın öwliyasy. Iki tarapda Allah'ın weli bolup duran adamlaryna Hudaý Teala arada perde bolmaly diýýär. Näme meger ýalla? Zalikum atharu li kulubikum we kulubihin. Şu ara perde bolup mährem namährem gatyşman oturmaklyk şu erkekden de ýürekini arassarak, heleliň de ýürekini şu arassarak diýipdir. Ýüregi ýaradan şeý diýipdir da. Ýüregi ýaradan atharu li kulubikum. Siziň de ýürekden arassarak, zenanyň de ýürekden şu arassarak diýip. Biziň zenanyň ýüregine näme geçýänini biz bilemzok. Biz erkek adam biz öz ýüregimizden näme gelýänini biz habarymyz bar ki. Ýöne ol pygamberiň heleýlerini edipdirler ki, galan adam hezabyny çeksin. Hudaý Teala Kuranda jenneti diýen adamlary, jenneti diýen zenanalarynyň arasynda perde goýupdyrlar. Oňam sen nahunaga otur indi. Ders berýär zenanlara. Halal haram öwretýär, kän size sogap bar diýýär. Kuran öwretýär, arada perde ýok ýöne. Şo ders bermeklik, şo ders almaklyk set-de-set haram ýöne. Şek ýok haramlygyna. Muhalafa Kuran. Dogry Kurana ters şu. Kuran oky diýýär, Kurana ters. Pygamberiň sünneti bar arada. Şu perdäni pygamber näme edipdir? Hudaý perde edipdir, pygamber näme edipdir? Juda edipdir küllen. Ara perde çekipdir, juda edipdir küllen. Perdesi aňyrsy görünmeýän bolmaly. Şonda kadar mesjitlere barýarsa bilýäň. Ýukajyk perde çekipdirler. Aňyrda heleliň hemmesi görünip dur. Indi galsyn mesjide heleliň barmasy dogrymy ýa dogry dälmi? Mesjide heleýle barjak bolsa, bäzin ulamalar diýipdirler, üç şert bilen juma barjak bolsa, tarawa barjak bolsa diýipdirler. Bäş wagt namaz diýmäpdirler ki. Bäş wagt namaz diýip fetwa bermäpdirler. Juma barjak bolsa gürrüň eşitsin diýýärler. Tarawada da gürrüň bolýar umuman. Başy kim antagalan gürrüň abi? Üç şerti bar diýipdir. Ýoly küllen aýra bolsun diýipdir mesjide. Ýöne aňyrda mesjidiň gapysy bar, başga gapydan girýärler. Heleýler görünmeýärler küllen. Ýoly aýra bolsun diýipdir, hejap. Perde hemme rahat bolsun diýipdir-de, mährem bilen gaýtsyn diýipdirler. Şu bäzin ulama şuny ijaza beripdirler. O zaman şu daýlama musulman doganlarym, ýani biz sünnete beter gaýym bolmaly. Her bir zatda sünneti yzarlap durmaly. Şu wagtda mana biziň aýal doganlarymyz hejap bilen awratyň parhyny bilenak. Erkeklerimiz de kän bilip batanok. Hejap meselesi awratdan parh etýär. Awrat diýerler näme? Namazda. Awrat erkekde-de bar, zenanada-da bar. Emma hejap, hejap heleýleň gürrüňi. Hejap heleýleň gürrüňi. Awrat diýen erkek adam näme? Dyzyndan ta göbegine çenli erkek adam awraty. Şu bir wagtda daryň dyzyn bir zat bolsa, galan ýerinde bir görünip durupdyr, bir zatdyr, aýby ýok namaz okaýamaly. Namaz bolupdyr aga. Kamyl bolmapdyr, mana baldyr ýyrtykmyş kamana. Okypdyr, soran bolupdyr, na aýby ýok. Emma awraty näme? Namaz awraty örtügli bolmaly. Emma zenanaň awraty nirde? Zenanaň ondan şu goşaryndan bärik görünse aýby ýok, topugyndan etek, bu tegelek ýüzi. Şuňa däl awrat, bile namazyň gürrüňi. Hejap diýerler, hejap diýerleri külün jüdägene aýat indi onuň hakynda ýerden aýat bar. Hejap meselesi Medinä gelende inýär. Awrat diýerleri hol Adam ata Jennetde bar iýmeli zady iýer-a. Şu iýmeli zady iýende Allah tebarek taala näme diýýär şolara? Şolaryň diýýär awratlary aşgär boldy diýýär. Ha, şu awrat ola şol şu adam ýaratmyşlygyna edi, o şu gabat ýerin kökeme utanýar ahym o. Emma hejap meselesi näme? Hejap meselesi zenany ýörüp barýarka bir puşeş geýmeli, keşe ýörüp barýarka külli beden belli bolmaly. Öňünden namährem görse ýüzi gözi örtügli bolmaly. Hijap diýip şoňa diýildi. Elinde ellik bolmaly. Aýagynda jorap bolmaly. Serahatan şularda Kur'an'a geldi. 59-njy aýat Sure Ahzab barda oky. Ya eyyuhan nebi ey peygamber kul li azwajika zenanylaň aýt we banatika gyzlaň aýt we nisail mu'minin imanly adamlaryň zenanyna aýt. Näme etmeli ýaly? Yudnina aleyhinne min jalabibihin. Öz çadyrlaryndan bir ýüzlerine sallaslar diýýär. Şu wagt şu aýat inýär, olaň awal arasynda çadyr barmyşdyk bilýäňmi? Hudaý Teala Kurana çadyr geý diýmäpdir, jelbap geý diýmäpdir. Şo ne? Awal çadyrlar barmyşdyk olaň. Şo Pygamber Hudaý bir hadysynda sakgal goý diýmäpdir Pygamber sallam. Näme diýip, şo awal sakgal barmyşdyk da aralarynda. Bazar sen goý diýmegiň manasy barmy? Näme diýipdir Pygamber sallam? Sakgallaryňyzy göberiň diýipdir. Hemme hadyslarda sakgallaryňyzy göberiň, sakgallaryňyzy göberiň. Ondan sahabalardan görüpdirler bir tutumda edamı kesýärler. Pygamberiň kesen ýeri ýok. Pygamber şu sakgal bar bolansoň, sakgal goý diýmäpdir. Sakgallaryňyzy göberiň diýipdir olar. On pygamber şu Kuranda çadyr geýin diýen gürrüň ýok. Şon çadyr awalan barmyşdyk. Çadyr ki setdesit bolmaly. Çadyr bolmasa bedeni belli bolýar. Ýörüp barýarka başga adamlary zyna garşy çagyrýar. Çadyr ki ýüze-ýüz bolmaly. Indi Hudaý Taala Kuranda 59-njy aýatda näme beripdi? Yudnina aleyhinne min jalabibin. Şu çadyrlar bilen ýüzlerini örtüldi diýe. Şonda höküm bolan soň näme etdi bilýäňmi? Nihayet sünnet hijap halyny. Pygamberiň zenanlary, gyzlar näme perman etdirler? Ýekeje birçe gün ýa sol görni, ýa sag görni. Ýol görmeden üçin köp etdirler. Sünnet hijap şol. Getir. Ha, birçe gözün hawa. Ýogsa näme et? Iki gözün, iki gözün ony perdokla. Ýukaçyk perdeler bolýar da aňyrsy görünýär. Ýoly görä turup diýerler, ol millet ony görmeýär. Ejbarmy şo hijap? Ejbar wajyp da. Wajyp bolsa ejbar bolýar. Şerigatda bir zat mustahap bolsa etseň edersiň, etmeseň etmersiň. Emma wajyp bolsa ne hetmin etmeli, günäkär bolýaň. Oşa taýdan hanabada öwretmeli, baryp zor etmeli diýen gürrüň ýok. Zoruň derejesi bar, ahyrda ýaty. Tälim bermeli. Oturşdurmaly, bilýäňmi? Ha. Kitap bermeli, nawar gulak ta ki nämesin, özüne doga etdirmeli, ta ki boýun alsyn ýa şeýle biraz. Meger şu namaz ejbar däl meger näme? Näse namaz okaýaň onda? Namaz ejbarmy? Namaz ejbar aga. Arada ejbar däl meger. Näde ejbar? Hudaý etmeli diýipdir da. Dün la ilahe illallah diýipdir. Allahdan başga laýyk ibadat ýok, laýyk itaat ýok diýip, namaz ejbar aga. Arada ejbar. Hawa, sakgal ejbar. Hawa, başga ne? Hajda malyň o da ejbar. Üçürinde ejbar. Zekatynda ejbar, hejabda ejbar. Şo bir adam üçür bermeli malyny bermese näme bolýar? Günäkär bolýar dämi? Ha. Zekatyny bermese mal haram bolýar dämi? Hejap düşe borum, baýat icra etmeli. Ne icra etmeýärler? Iman zeýif bolar bilýäňmi? Nagdarlar bilenak, bilse de şo manyny edip bilenak. Korona geldi diýip barýar, maska geýdiler. Indi ajap bahana da boldy ki koronaň. Ha, dört tegelek ýüzi bolsa bar ahim, o ikisini örtdüler ony. Galanyny bilmeýän şu örtük görmeli. Şerigat aýtýar diýip. Aňsatça kendine näme? Haýsa işi ýok kimin şeýdem, etjek adam hiç zat diýip. Otam şu taýdan aýtjak bolýanym, gürrüňimiz şuňsuna ki biz külli zindigimizde sünneti gözlemeli. Hamana sen şu wagt ogluň bolýar. Ogluň bolanda iki däne goýun öldürmeli. Gyzyň bolsa bir goýun öldürýärsiň. Ýedilenji gün sadaka bermeli. Eni gurbanlyk ýa üç bölýäň. Bir bölek myhman idirýäň, bir bölek özüň iýýäň, bir bölek de garyplara berýäň. Ýok, beýtmän men käsini mymana ber. Käsini özüň al, günäkärçilik ýok. E, bulamak barmy? Bul, bulamak ýok sünnetde. Wagty pygamberimiz özüni sünnete mutabyk bir goýupdyr da şo. Bir ýol goýupdyr şu özüne bilýäňmi? Oglanyň bolanyna, gyzyň bolanyna sünnet ýol goýupdyr. Akyka diýerler. Etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Ýöne bulamak diýip sen şuny nirden tapdyň? Pygamberiň sünnetine ters. Pygamber da 60 63 ýaşapdyr da. Hop şu aga sadaka diýerler, pygamber beripdirmi? Sahaba beripdirmi? Imam Azam beripdirmi? Kim beripdir şuny? Bärden bir zat bar, din ýoluň biri bir zat bejeripdir bilýäňmi? Näçe million harç. Pygamber sünnetinde barmy? Ýok. Ýok bolsa sogap barmy? Ýene-de ýok. Her bir zatda sünneti gözlemeli. Oglanjyk 7 ýaşanda, bagşy 7 ýaşan diýen, 7-nji güni sünnet etmeli. Oglany 7-nji gün sünnet etmeli. Sünnet şo. Şony gijä goýmaly ki oglany zerer şo. Saçlarynda 7-nji güni syrmaly. Nagadar şoň zehinine diýe peýdasy bar diýe şoň. Şu pygamber burada aýtdy diýe gözüň ýumdy et. Etmeseň näme? Felýahzarillezine yuhalifun an emrihi. Olar ki pygamber sünnetine ters gitýärler. Olar gorksunlar en tusibahum fitnetun. Başyňa bela geler diýdi Hudaý Taala. Şu ýedilenji gün syrsaň, oglanlaň beter zehin bolýar. Parhly bolýar, bilýäňmi? Bolmaýar ony Nurhak saklap bolmaýar ony. Saklap bolmaýar. Hemmesi alty okypdyr özde. O taýda Mehmet Ýusuf saklap bolmaýar. Näme diýip, şu sünnetiň bereketi şu, bilýäňmi? Beter ökde bolýar oglanlar. Beter ökde bolýarlar. Onuň şu taýda inşallah tala bara şu sünnetleri biz zor iderler. Sünnet şada näme dostlar? Pygamber şunu näme etdir? Sünnet sünnetleri näce biljek? Hanefi mezhebin özi. Mezhepde şuň hemmesi ýazgyly. Pygambere muhabbetim men ma diýip şerigaty üýtgetmek hakyň ýok. Pygamber sallallahu bir salawat berýär. Ama sahaba duýanny Pygamber salawat öwretýär da. Onuň şu salawatyň içinde Muhammedin Nebi bar. Onuň sahaba tekrar etýän gürrüň bolýar. Sahaba şu Pygamberiň aýdan salawatyny tekrar etýär. Muhammedin Nebiň ýerine Muhammedur Rasul diýdi. Rasulyň derejesi göründi da. Pygamber sallallahu şoňa diýdi, şu meň aýdanym aýt diýdi. Ýa Nebiň derejesi etekde, şu meň aýdanym. Şony, şony ejade bermepdir Pygamber sallallahu üýtgetmeklige. Şu öz amin şu enşe aýdan kebim aýt diýdi şoňa. Ejadaň ýok. O diýen pygamberiň öz aýdan kebin üýtgetme ejadaň ýok. Sen mawlud hany. Pygamber okypdyr şony. Sahaba okypdyr. Kim etipdi? Hiç kim ýok. Hemme bärden bejerilen zat bilýän. Pygamberiň muhabbetiň barmy hawa? Hop sen pygamber muhabbetiň sahabadan gonda däldir. Tabiinden de gonda däldir. Imam Azamdan gonda däldir. Kim sen muhabbetiň bar diýip sen Düýn bir sorada gelipdi. Näme diýýär? Eneň gabryny awşamak. Dogrusu haram zat. Muhabbetim bar, ýöne muhabbetiň sünnete mutabyk bolmaly. Muhabbetiň sünnete mutabyk bolmaly. Şerigat boýunça şu zenanlar sataşýarlar ha. Şol zenanlar ýüzüne ogşamaklyga ejazı ýok zenanlar. Ne erkek adam erkek adam ýüzüne ogşap başarýar, ne zenany zenanyň ýüzüne ogşap başarýar. Sünnete ters şu etmeli. Öwretmeli bir-biriňe, gelmäge palanjan, şu özüňe şu gürrüň etmäge şuny terk edeýli biz. Ha, zenany dünýäniň ýüzüne ogşamak dogry däl. Öz gyzyň bolsa maňlaýyna ogşamaýjak adam bar. Erkek adam da şeýle. Erkek adam sünnete mutabak şeýle sen muanyka diýýäň-da. Ýüzünden ogşamaklyk küllen dogry däl diýen. Indi mehtiram dek elinden ogşap gosa ýaşurak zenana. Iň köli hamma bene esselamu aleýkum we aleýkum esselam elleşýär. Şundan gonda zat barmy näme? Ha, bir ýaşuly eneň bolsa, kakaň bolsa elinden ogşajak bolsaň ogşaga. Ha, muhabbet gerek diýme şu zatlary. Muhabbet bala ter sünnet dogry däl küllen yani. Dogry däl yani. Indi ulakan sünnetiň bir näme? Sen girýän de içerik bilýäňmi? Girende esselamu aleýkum. Çykanda da esselamu aleýkum. Nagat muhabbet getirýär inşallah. Sünnetleri yzarlamaly inşallah. Näce inşallah? Muhammed Rahim Hezariýek sünnet diýip bir kitapçyk bardyr. Külli zindigide sünnetleri yzarlaýdy. Ýeňde ne yapalım oturmaly, doga edende ne yapalım etmeli. Peygamber Efendimiz şu diýipdir da, doga edende ol adamlar ki doga edende şu gözüň göýän galdyrýarlar, ýakyn şonuň gözleri kör bolsun diýipdir Peygamberimiz. Şu doga edende şeýdip doga etmeli, kelläň galdyryp asmany gözleme diýipdir Peygamberimiz. Doga edende olar ki doga edende asmany gözleýärler, gözler kör bolsa bolamaly diýipdir. Sünnet bar. Her bir zatda sünnet bar. İnşallah insan şol kitaplary alaýly, orta bilmeýänden soraýly. Her bir zatda sünnet näme? Hama şu akyka bar da sen oglan şoňa goýnudyr millete. Öldürmeseň öldürme. Günäkärçilik ýok. Emma sünnet şo ýene etjek bolsaň. Oň başyny ýerini başa bırak getirmeklik dogry däl ýani. Hemşe şeýtsek şoň bereketine hemşe ki la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah şo. Allahdan başga laýyk ybadat, laýyk itaat, laýyk muhabbet ýok diýşimiz ýaly, Muhammedur Resulullah şu Allah Taalanyň ybadatyny, Allah Taalanyň itaatyny, Allah Taalanyň muhabbetini şu Muhammed Resulullah aleyhissalama görä etmeli. Ýogsam Hudaý Taala hem ony asyl kabul etmeýär ýani sen. Her näme etseň eda sen. Gurbanlyk çalýarsan ýani hem. Gurbanlyk çalaňda Aýt namaz okulýan ýerde aýt namaz okylmaka bir adam gurbanlyk çalsyn. Bismillah Allahu ekber. Dogruda öwrüläp çalmaly. Öz eçer maşgalasyny öldüren eti diýipdir. Näme diýip şon sünnet däde pygamber sünnet edip goýupdyr. Her ýerde gurbanlyk ýaňky namaz okulýan bolsa Gurbanlyk şu namazdan soňram çalynmaly. Ýohmady Bismillah Allahu Ekber diýipdir. O da niýetini dogrulapdyr. Damak çalypdyr da şeýdämi? Gurbanlyk hesap bolmaýar. Näme diýip? Çünki sünnete mutabykdy. Her bir zatda şu gadar ähmiýet bar biziň ybadatlarymyzda ki baýat sünneti gözlemeli aga. Sünnet nagadar bar hem şada ijaza beripdir bize. Şu sünnetler bilen bolsak inşallah hem dünýä hem ahyret abat bolar. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi vel İslamu dini ve Muhammeden Rasulullahi ve yakini adnu ileyhi.